10 ýyldan başlap Hytaý Halk Jumhuriýetiniň Southern awia kompaniýasy Hepdede bir gezek Urumçy Aşgabat arasy uçur saparyny ýola goýjakdygy barada kompaniýa özüniň web saýtyna habar berdi. Mundan başga da Hytaý hökümeti öz içinde uzardylan türkmen pasaportlaryny kabul görmeýändigini aýtdy. Dünýäde ýüze çykan koronavirus pandemiýasyny bahanalap, Türkmenistan tarapyndan ýollaryň ýapyk tutulmagy Türkmenistanyň awia kompaniýasynyň dolu derejede çökmegine sebäp boldy. Ve şeýlelikde Türkmenistana howa gatnawlary diňeje daşary ýurt awia kompaniýalary tarapyndan amala aşyrylýar. Hytaý Halk Jumhuriýetine bagtlaýan ýaşaýan türkmenistanlylaryň aýtmaklaryna görä, pandemiýa dowam eden döwürlerinde hem Türkmenistanda hepdede iki gezek kargo uçurlarynyň amala aşyrylandygyny we şol kargo uçurlarynyň häzirki wagtda hem dowam edip gelýändigi aýdylýar.